Intizar me hona Kis kahe tumko ek bar me hona Dekh lo kidhar ko intizar me hona Dil ne kaç kitna ya he utna mange ho Howuz tony näçeden? Her ýerde her hili-la jenap, obaň içinde 300, daşyna çyksaň galýa. Howuz gürleşjek. Liçka ýazaý. Röwşen, meni tanadyňmy? Janlarym, ýok, tanamadym. Nurlyň, ha gowumy Röwşen, gowy. Sen gowumy? Sag bol, begeneliňe 40 ýyllyk gazýan gazmaly, 40 ýyllykda gazmaly.